Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow guruluşy üýtgüdilen parlamentiň ýokarky palatasyna geçiriljek ilkinji taýlawlara bir ay çemez galan döwri kanun çykarjylar bilen duşuk geçirdi. Olaryň alyp barýan işine nägilelik bildirdi. Şeýle-de koronawirusyň garaşylmadyk çylsyrymly ýagdaýlary ýüze çykarandygyny boýun 25 fevralda Aşgabatyň Ruhyýet köşkünde geçirilen duşukda 2021-nji ýyldaky mejlisiň öňünde duran meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. Onuň dowamında Berdimuhammedow hem çykyş edip ýurtdaky dowam edýän ýeti ykdysady krizisi, raýatlaryň gündelik ýüzbe-ýüz bolan meselelerini agdaman, muňa derek dünýä ykdysadyetinde emele gelen mali ykdysady çökgünligi garamazdan geçen ýyl täze ykdysady özgertmeleri amala asyrmagy dowam etdirendiklerini öňe sürdi. Dünya ykdysadyetinde emele gelen mali ykdysady çökgünligi garamazdan biz geçen ýyl täze ykdysady özgertmeleri amala asyrmagy dowam etdik. Sol bir wagtda ol bu barada mundan ozalky maslahatlaryň sol sandy ministrler kabinetiniň geçen 2020-nji ýylyň jemlerine bagşlanan Giňişleýin mejlisiniň dowamında da gurrun edilendigini aýdyp, ýurdun ykdysady ýagdaýy üstünde jekmejek durup geçmejekdigini ma'lum etdi. Men ýa-da ýurdumyň ykdysadytynyň ýagdaýy we halkara soralar bardygyny jekmejek durup geçjek däl. Mundan sonra Berdimuhammedow ýurdun kanun çykarjy ulgamyny kämilleşdirmek boýunça öňde duran wezipelere seridiljekdigini eglan edip, geçen ýyl deputatlaryň sitaty belli bir iş edendigine garamazdan olaryň bu ugurdaky tagallalaryna nägilelik bildirdi. Men eni şuňa barýan işiňe nägilik diýmeýi aýtmam isleýär. Ol häzirki döwürde dünýä çalt tepkinler bilen özgörýär, her hepde diýen ýaly täze soraglary ýüze çykarýar. Bu soraglar gysgaly çözülmegini talap edýär diýip çykyş etdi, emma başga goşmaçy maglumatlary bermedi. Soňra Berdimuhammedow koronavirus meselesiniň üstünde hem durup geçdi. Türkmenistan COVID-19 pandemiýa eglan edilmeginden bäri bir ýyl çemesi wagt geçendigine, dünýä boýunça oňa 110 millióndan hem asa adamyň ýolugyp, ondan 2,5 million adamyň ölendigine garamazdan ýurt bu ýokunjyň ýeke ýagdaýyny hem hataba alman gelýär. Ýogsa Azatlyk radiosy şeýle-de beýleki garaşly türkmen nisirleri koronavirus alamatly köp sany adamlaryň keselhana ýerleşýändigi, ol sebäpli ölýändigi barada dowamly maglumatlary berip gelýärler. Berdimuhammedow ölüm howply ýokunjy adamzadyň başyna düşen iň uly betbagtçylyk atlandyryp, bu wagtyndaky uzalky çykyşlaryndan tapawutlykda COVID-19-yň Türkmenistanyň halkyna hem garaşylmadyk çylsyrymly ýagdaýlary ýüze çykarandygyny boýun aldy. Bu wele bütün adamlar birlikde bizim halkymyzy hem garaşylmadyk ören hem çylsyrymly ýagdaýlary ýüze çykardy. Sol bir wagtda ol çykysynda koronawirusyň dünýä ykdysadyetine her aýda 400 milliard dollara goly ziýan ýitirýändigini, häzirde çylynyp bütün dünýä boýunça 500 million iş ornunyň ýitirilendigini aýtdy. Emma döwlet baş tutany munyň Türkmenistanyň özüne ýetiren, onuň öz sözleri bilen aýdylanda çylsyrymly ýagdaýlary barada kelam ağız söz aýtmady, hiç ýyly sanlary getirmedi. Şeýle-de munyň bilen baglanykda hökümetiň ýylaty nähildir bir goldup çärlerini göz öňünde tutup tutmaýandygyny ma'lum etmedi. Bellesek Azatlyk radiosy türkmen häkimetleriniň ýerden çäklendirmeleri sebäpli köp sany raýatlaryň gündelik ýüzbe-ýüz bolan kynçylyklary barada dowamly maglumatlary berip gelýär. Berdimuhammedow çykyşynyň dowamında sebitde we ýer ýüzünde ekologiýa ýagdaýynyň yaramazlaşmagynyň, hususan da Aral deňiziniň guramagynyň düýpli injiliksyzlyk döredýändigini hem belledi. Mundan başga da ol Türkmenistanyň mundan beýlekde gülläp ösmegini gazanmak, ykdysady kuwatyny has artdyrmak, halkyň hal ýagdaýyny ýokarlandyrmak, sany ykdysadyety üstürmek ýaly adatça beýleki hökümet maslahatlaryndaky edýän çağırşlaryny ýene bir gezek tekrarlady. Sol bir wagtda da ol bu uğurda edilmeli jekmejek anyk ýagdaýlar barada hiç zat aýtmady. Şeýle-de prezident Türkmenistanyň ençem hukuknamalaryna, sol sanda administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksine, raýat kodeksine, maşgaly kodeksine üýtgitmeleri we goşmaçylary girizmek meselesini öwrenmegi tapşyrdy. Çykyşynyň aýagynda Berdimuhammedow 2021-nji ýyldaky Türkmenistanyň syýasy durmuşyndaky iň möhüm wakalaryň biri hasaplanýan 28 martda geçmeli Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalarynyň taýlawlary barada hem durup geçdi. Ýatlatsak geçen sentýabrda Türkmenistan baş kanunyna giridilen soňky üýtgitmeleri we goşmaçylary laýyklykda ýurdun parlamenti 2 palatyly ulgama geçirildi. Täze parlament Milli Geňeş adlandyryldy we halk maslahatyndan hem de mejlisden ibaret edildi.
Seýlede soňky konstitusiýon ütgetmelere görä parlamentiň ýokarky palatasynda halk maslahatyna her welaýatdan we Aşgabatdan 8, jemi 48 agza saýlanlar, ýeni 8 agza prezident tarapyndan bellenler. Berdimuhammedow 25 fevralda eden çykysynda bu saýlawlaryň odalkylardan bütünlüği tapawutlanýandygyny, olaryň göni däl diýilip atlandyrylýan şeýle görnüşde ilkinji saýlaw boljakdygyny hem belläp geçdi. Bunu değer değil altından şeyler. Saýlawlar ýurdumyzda ilkinji gezek geçirilýär. Türkmenistanyň kanunçylygyna girdilen düzedişlere laýyklykda tedbirlikler welaýat halk maslahatlarynyň mejlisleri derejesinde geçiriler. Ýagny bu umumy milli saýlawlar bolmaz. Berdimuhammedow öz çykysynda saýlawlaryň erkin bäsleşik, açyk çanlyk, pikir we söz azatlygy babynda demokratik kadrlara eýerip geçiriljekdigini öňe sürse-de, günwatar saýlaw synçylary Türkmenistanda şu wagt içinde geçirilen saýlawlaryň hiç haýtatyny erkin we adaletli hasaplamandy. Mundan başga bu möhüm saýlawlary bir aý çemesi wagt galan bu uğurda nähildir bir saýlaw kampaniýasynyň alınıp barylýandygy göze ilmeýär. Umuman dalaşgärleriň kimdigi hem häzire çelne aýan edilmeýär. Synçylar parlament iki palatyly ulgama geçirip halk maslahatyny mejlis bilen birikdirmek teklifiniň ýurtda miras düşürlük uğrunda atylan ädimdigini aýdarlar. Täze ütgetmelere görä, eger prezident öz wezipesini ýerine ýetirip bilmese, onuň ygtyýarlyklary täze halk maslahatynyň başlygyna geçýär. Maglumat üçin aýdylsa, bu saýlawlaryň öň ýany prezident ogly Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasary hem-de Türkmenistanyň ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy wezipelerini belläpdi. Prezidentiň çykysyndan soňra söz nowbaty mejlisiň spikeri Gülşat Mammedowa geçdi. Ol hem ilatyň ýüzüýüz bolan meseleleri barada kelam agy söz aýtman, çylsyrymly dünýäde ýurdun her gününiň, her aýynyň taryhy ähmiýetli, siýasy, ykdysady we medeni wakalara bitilenýändigini öňe sürdi. Prezidentiň deputatlar bilen geçiren soňky duşsugy bilen baglylykda Türkmenistanyň synçylar bu hili görnüşli maslahatlaryň ýylyň-ýylyna geçirilýändigini, olarda edilýän esretli durmuş wadalarynyň aglaba ýagdaýda diňe guwry söz bolup galýandygyny aýdyp anonimlik şertinde azatlygy öz garaýşlaryny beýan etdiler. Men bu görnüşli duşsuklary 2015-nji ýyldan bäri ýygyrlap gelýärin. Sol bir wadalar, sol bir çykyslar 2016-njy ýylda Lewawyň ähli etrap owa ýerlerini agy suw bilen üpçün etmek barada ferman kabul edildi. Bu amal edilmedi. Hökümet münwerinden owa ýerleriniň ýasaý şertlerini gowulandyrmak barada gurrun edilýär. Emma iş ýüzünde çetki tebitleriň durmuş şertleri dowamly yaramazlaşýar. Adamlar öz tebitleriniň deputatlarynyň hem kimdigini bilmeýärler. Kanun çykarjylaryň tebitleri aýlanyp adamlaryň hal ahwalyny sorap ýörenini hem görmeýär diýip Türkmen awatly synçy Azatlyň habarçysyna gurrun berdi.